Musulman doganlarymyz bäzem menden izhar narzaýeti etýärler. Kähabat sen at tutýarsyň. Falan tagsyryň adyny tutýarsyň. Bulaň şahsyýetlerine hemle etýärsiň. Bular ziri salýarsyň. Dokuň açdan habary ýok diýerler şi. Türkmen bir zat bolsa dokuň açdan habary ýok. Ola garny dok. Garny sypalap ýatyr. O tada aç ýatyr, ondan habar ýok daň. Awal awalda tamamy şuurlar men gitýän CD-lemi gözýän. Şu men gurýan CD-lem ýa ýazýan metleplem şul nämäň mukabylyna ýazylypdyr. Hetmin şu öwde bir ehanaty bolupdyr, bir towhini bolupdyr, bir şahsyýeti hurd etmekligi bolupdyr, bir zady bolupdyr öwünçä ki biz şoňa jogap beripdiris. Şu wada çenli men hiç bir tagsyryň adyny kenaýatan ýa serahatan tutmaklykda, ýazmaklykda men özüm marahym emeli barahym öwünçä men pişgadam bolamak. Belki olar öwünçä pişgadam bolup, agzyndan gelenini aýdyp, halan lebsini ygtyýar edip, küllen seni öýüňden çykmar ýalak edip barahym, hatda sen oglangyşaň saňa şek etdirip, Şu hetde eltýärler, biläşin marahym, aý süňke ýetigili, näme etmeli çärämiz ýok jogap berýär. Bizem şu taýdan şuny menden algyl bolmak ki, sen näme at tutýarsyň? Ýok musulman dogan, at ola öwünçä tutýarlar. Öwünçä ola töhmet turýarlar, ola öwünçä agzyndan gelen aýtýarlar. Bir-de sonra mejbur bolup at tutýas dogrusy. Bizem nahaýaty biinsafy işi. Ki olaň etýän ehanatlaryny, at tutmaklyklaryny, şahsyýetleri hurd etmekligi, seni barahym ýedi gat ýeriň aşagyna öz ýanyna salmaklygyny, olary barahym gözüň ýumup, gelip-de barahym sana jogap berende falany at tutýar diýmeklik bu beter ýalňyş. Ikinjiden de nagadar fark bar. Gidiň men CD-lerimi gözläň. Ol adamlar iki men şolardan at tutupdyryn, olar bize degenlerinde näme elfaz ygtyýar edipdirler? Biz şolaň adyny aýa tagsyrsuz tutup durusmy? E nagadar biinsafy işi diýende, olaň etýän ehanatlaryny ony eger eger afa-saba hiç zat diýmedik ýalak. Men indi şu wagt ýene at tutaýynmy? At tutup bermän diýen başladan. Saňa muzdury döwlet diýip dur. Butperest diýip dur. Bulaň pirleri bot diýip dur. Başga näme? Dini pula satan diýip dur. Wehhabi ekolanyny bar, ahym çörek hurşy olaň. Wehhabi deke millet kafirden ne tereke bolýar bu. Haliki wehhabi diýen jaňat kafir da däl. Bäşöý türkmeniň öýüni marahym ýykjak diýip duran şo diýip dur. Sünnet okymaýan bula kabul pygamber kabul etmeýän. We de şylaň şu eden işi ýene şu form elfazını bize öwrýärler da. Pygamber kabul eden ak bula. Gelini muny dogrular. Sünnet deke bula okaýan akla. Sünnet de bizi görende okaýan kişi bolýarlar diýýär da. Bu ýalandan ne hemmesi. Sünnet okaýan akla sen diýýär. Ha. O pygamber diýe, pygamber bile diýe, men aýagymyň, taýagymyň diýe, elindäki asam sada gören ak bile diýip aýtýardy. Şuny ýalakda ýok diýip aýtýardy. Mezheb pula satan bile diýip aýtýardy. Dini satan, sadaka bermeli diýen, sadakany inkar eden. Ha. Başa näme? Ejnebileriň hammaly. Ondan sonra ol ýokardaky bara gözüňe döýen. Dogruja Amallahun Yehudi diýip dur. Bilýän. Yehudi diýip Şikkel bolup bir adama sen şo ýehudi diýseň, sen özüň kafir bolýaň, heleň-de talak bolýar. Şujre elfaz, ol aslynda mana hem döwletiň muzdury, mahsuslaryny üçin goýlan. Aslynda jemaat tebligi doganlygyň hakynda bir elfazyny ygtyýar etýärler. O Hudaýyň bendelere yhtilafdan bizar, garaşy binamazlar mesjide getirjek bolup başlandagy. O şolaň diwany kutatera diwany jemaat tebligine ýaftan diýýärler, bar ýükler şolaň soň ýüklegeli. Şu purum teleke-teleke kepleri istimal etýärler. Ine şulaň gybalynda biz näme diýýäs? Hormatly ussady muhterem falan ahun tagsyr. Biz şuny tagsyrsyz ady tutamzak. Nagadar biinsafy indi. Şolar biziň gybalymyzda şijre bir teleke-teleke lafzlar istimal edip hem ýazýarlar, hem jymgadan, hem toýda, hem ýasda, hem CD-de. Külli jahana, hatda türkmeniň namysyndan Aýal-ogullarymyzdan, ki aňyrdan gelýärkä men yzyna aýdyp durmaýyn-da, görenler kändir. Şu purun bir teleke-teleke zatlardan istemal edip, garaz şu hem zerbe urjak, şo jüre teleke kepleri istemal edip durlar-ha. Aňyr baş bir biedebi kepleri istemal edýärler. Ki täze anı bir Mufti Merdani şo jogap beripdir. Äslen aýdan kepler bar ahim munafyk diýip du, munafyk syfat diýip du. Äslen bar ahim bir heýwanyň sesini çykarýar diýip du. Äslen bir biedebane öwe gelýärler. Äslen bar ahim bir heýran galýarsyň. Indi ne kadar biinsafy işi. Olaň gybalynda, eý, şulaň özleri başlaýarlar ha, özleri etýärler ha. Şu öwçäşiň özleri at tutýarlar-ha, özleri şunuň şeýtýärler. Bu pahyrlar mejbur bolup jogap berýärler-ha. Täze bular sylaglysyz, hormatsyz-da, tagsyrsuz-da şoň adyny tutanaklar. O maňa ýehudi diýip dur, men Ahmad ahun Gurbanpur tagsyr diýip men adyny tutýan-da. Şu arada nägadar fark bar? Emma ba kemaly bi insafy nägadar bi insafla, Allah ynsap bersin bagan. Näme etdi? Amanlahun at tutýar diýýär. O näme? Ol küllen fezai mejazide Amanlahun akydasy dogry, falan dogry. O pagş edibili oňa kepleýän adam ýok ýani. O beter tagsyr, sylagly tagsyr, hormatly tagsyr. Emma sen at tutsaň, ýok, at tutýar. Bagan Allah ynsap bersin diýýär. Dokuň açdan habary ýok diýerler şi. Oturan ýerinde oty, hiç zatdan habary ýok galak. Nagadarlar şaýat bolsun bir. Habary ýok adamyň penjä deset bolsun diýende. Emma nagadarlar ýok. Içi ýetmeýän ýok. Gara şo zerbe urjakda. Eder her surat näme? Dogry ozar, egri azar ýene. Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.